Ya, edi vatandaşlar, talamu aleyküm. Ya bugün ayna gıydımız bilen söhbetleşlik geçirecek bolyaz. Buyur ayna. Salam Sapar ağa. Salam vatandaşlarımız. Beren sözüm üçün köp sağ olun. Sözüme başlamadan ön öz vatandaşlarıma yüzlenmek isleyet. Şu ediyen işler üçün, çıkışlar üçün, gurnan ve gurnayan mitingler üçün hemmemizin adımızdan minnettarlığımız bildirýäs. Hemmem şu yerde pursatdan peýdalanyp bir bildirişlerimi de belläp geçmekçi. O bildirişim Telegram barada. Şu Telegram ulgamyna gatnaşan ýaşlamada, höwesini bildiren ýaşlamada köp sag bolsun diýmek isleýär. Hemem şu aýyň ahyryna şu platformaň finaly belli boljak. O barada goşmaça habar beriler. We entek şu platforma eşitmedikleri bolsa bir habar berseler ýaşlar hemde şu baş urmadyklar höwesçiler bar bolsa aralaryna entegim giýişdälimek isleýär. Hemem şu ardalaryny bermeklerini haýyş edýär. Sebäbi öz aramyzda gaty ukyply ýaşlamyz bar eken. Diýsen ukyply ýaşlamyz bar eken. Her biri 10-20 adamyň edibiljek goşandyny goşup bilýärler. Şolara da, şu goşulan ýaşlara da minnetdarlygymyzy bildirýäs. Hemme zat ünsün düşürlen noktur. Her zat ýeke öwrenilýär. Birazajyk wagt tamalan bolsa ötünç soraýas. Ýöne şu hemme zat her ýazylan settir göz öňünde tutulýar, öwrenilýär. Hemem şoňa görä de netije çykarylýar we olam şu ýanky bilen aýyň ahyryna belli bolar. Ondan soňam inniki ädimleri aglan ediler. Diýmem aynagy men düşünýärem o Telegram gruplar bar şu elektron döwlet üçin test edilýän gruplar şolar barada idea näme gurrun. Ayna men sözü taňa bereýin sen başga da soraglary taýlan bolsaň şolary sen özüň rahat jogap beriberdin. Bolýar, köp sag bolun Sapar ağa. Bugünlükçe biz öz ýaşlarymyzyň arasynda bir temany ara alyp bir maslahatlaşalydyk. Hemem şu illeşlemede ýetirellidik. Illeşlemeden öz gezeginde şu çykyşymyzdan soň öz teklipleri goşup goýjak zatlar bolsa biz gaty minnetdar bolardyk. Sebäbi şu söhbetdeşligi biz bara öz adymyzdan netije çykaryp goýmakçy däller. Umumy halk bolup her kimiň bilenini goýany orta alyp maslahatlaşyp ýedi ölçäp bir kesip bir netije çykaryp şoň esasyna da manifest öretmegi makul bildik. Bu temada ilki bilen şu biziň oba hojalygymyz bolup durýar. Edil şu wagt biziň gaty gözgini ýagdaýda oba hojalygymyz bolup durýar. Şoň üçin şu temany aralyp maslahatlaşaýsak nähili görýäňiz Sapar ağa? Gaty wor aynagy. Bolýar, onda men şu taýda bir tesbirleme atdylar ýaşlarymyz. Olaňam birinji punkty oba hojalykda döwlet tarapyndan ähtiýaçlyň bolmagy.
ehtiyaçlyk bolmagy diýmegem men bir araçyk düşündirýän hertiniň üstüne bir dep geçeýin. Mysal üçin döwlet tarapyndan ehtiyaçlyk bolmaly diýende daýhan bilen döwletiň arasynda asnaşykly iş bolmaly. Döwlet her daýhany ehtiyaçlandyrmaly. Tebiği hadise bolsun ýa-da saglyk haly bolsun, haýsy bolaýana da daýhan hemişe öz döwletine dayanmalylar. O diýenim işlemän dayanmalyan düşünje däl. Şuňaly gödeňine tutulmadyk ýagdaýlarda daýhan aljyramaly. Öz döwletine daýanyp gerekli gapyny açyp bilip gerekli ýerden kömek alyp bilmäge mümkinçiligini bolmagydyr. Ondan soň ikinji punktumuz ähli telekeçileriň elinden gideren biznesini, emlaklerini dolandyryp bermekdedir. Şolaň ýany öwezini doldurmakda. Sebäbi milletimiz habarly, özüniň başyndan geçirenleri vardır. Garnaşlarynyň, doganlarynyň, tanışlarynyň başyndan geçirenleriniň habary vardır. Soňky ýyllarda elinden alyran emlä elinden gideren adamlar gaty köp boldy. Olaram şu gaty köseni şolaň köpsi ýurduny hemme zadyny ýitiren soň nalaç ýurdu taşlap ýurt taşyna gazanç etmäge gitmeli boldylar. Şolaram gödeňini tutup şonam oba hojalygyň iň önümli puda hökmünde görmeli şu telekeçilerin. Sebäbi daýhan bilen telekeçiniň getirjek peýdasy iň möhüm sütüni bolup durýar-da. Oba hojalygyň ykdysadyýetiň iň umumy hemem wajib sütüni bolup durýar. Ondan başga täze biznese başlan ýaşlary 26 ýaşyna çelin döwlet salgytlaryndan boşatmaly bir öz pikirlerimiz var. We şo ýaşlara, biznese başlajak ýaşlara hemme taraplaryndan ýene däwere döwlet tarapyndan gollamak zerur muqaddiyat. Sebäbi gollamak diýmeklik ýani içine salgytlaram girýär, salgytdan boşatmak. Onuň içine kredit vermek, maliýe ýagdaýdan gollamak. Kredit berilenede ýa şony prosent bolaýanada gaty bir ujypsyz bir özüni alýança aýagy durýança şolara bir gollaw bermek, itergi bermek diýen meseleni gözeňinde tutýar. Dördüncü punktumuz telekeçi bilen bank sistemasynyň daýhan bilen bank sistemasynyň arasynda anamy dikeltmekdedir. Daýhanlar bank bilen işleşen oganda olaň habaram ýok. Bankdan nähili ulgamlar ulanyp bolýan, nähili bir gollaw alyp bolýan olaň habaram ýok. Emma telekeçiler gaty gollaw işleşýär ýöne bank sistemasyndan intak bir gönünip baranokda gaty kösenýärler telekeçilerimiz. Şu sistemanyň bir ýoly goýup bolsa, şoňa bagly nähili meseleleri bolsa, nähili problemalar başyndan geçiren bolsa adamlar, şolaryny bize bir aýtsalar, sebäbi olar yüzme-yüz işleşen adamlar şu taýda şu sistema bilen, şu taýyň kynçylyklaryny şolar başyndan geçiren, şolar öz tarapyndan öz sesini berseler, öz tekliplerini berseler, sebäbi olar praktikada şu zatlary başyndan geçirdiler. Şonu bir ýola goýsak diýen pikirimiz bar. Ondan soňra senagat hususylygy, onuň maşgada adyk programmasynyň hususylaşdyrmagynyň wajiplaryny belläp geçmek isleýär. Hususylyk diýilende
her hususi kerhanan döreden telekeçi ya da dayhan yine de bir näçe yüzlerçe iş yer döretmäge ukyby bolarmy diýen hususlaşdyrylsa hemem dayhanyň telekeçiniň baýamagy mümkinçiligi bolar. Olaryň baýamagy bolsa döwletiň baýlygydyr. Bu iki sütün paralel gidýär. Onun başgada ana şu daşary ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenlerini şu ýalňyşmasam 2006-njy ýyllardan soň elinden pasportlar alynýşylaryň hiç hili sebäpsiz, hiç hili duýduruş berilmeden alınýar. Şular şu köp malyny ýitirdiler. Şularam Türkmenistana goşan adamlar boldy. Sebäbi ýene şu agzap geçişimiz ýaly iş ýerini köp döretdi şular. Biz şu zatlary teklif etmek bilen öz watandaşlarymyzdan, ýyldaşlarymyzdan ýurdun içinde bolsun, ýurdun daşynda bolsun, farksız bir mümkin kadar öz tekliflerini paylaşsarlar. Bizem şu schemany has gowy ýörejek sistema hökmünde gurnap, sebäbi bu häleşinem düzedilmeli zat däller, bir gowy agramly ýörejek sistema bolmaly. Onu nimek bilenem bul bir ofiste oturup ýazylmaly zat däller. Eýsem şu ähli halk bilen bile maslahatlaşylyp şonuň hem agrably hem ahyan taraplaryň hemme zady göz öňünde tutulup ara alyp maslahatlaşylyp bir çukura tükürilse şonun netijesi başgaça bolarmy diýip düşünýärsiz. Siz nähili pikir edýäňiz Sapar aga? Gaty gowy aýna ýöne men bir goşşok atlam bar. Birinjisi subsidiýa barada. Döwlet subsidiýasy o hojaluk subsidiýada işleýänler bolýanlar ýa-ni peýdallar ýa-ni gazançylar diýen hat dogry. Şoň üçin o hojaluk dünýäň her ýerinde subsidiýa bilen ýaşap bilýändir. Şoň esasynda on ýörüýte mehanizmler bardyr. Onu regulýerde diýen. Ne şol ikinci neme goşşokladım aýna o hojalygy ýa-ni yer eýetine owuşmaly, yer hususy eýçilige berilmeli. Bu hökmany şertde onuň bir zat bar, mülk bir döwletiň tütünüdür, esas tütünleriň biridir. Biz şonu dikeltmeli, şoňam ýa-ni ýuridik nemelerini kepil, ondan soň goranç nemelerini kanuny kepil bolýarlak edilmelidir, elle girmesiz goragly bir mal, mülk bolmaly. Atadan oğulun altyna geçip biler ýalak, şolar ýalak bir preemstiveness diýilýär-de demede. Daýhançylyk bolsun ýa-da o hojalygyny başga önümçilik bolsun. Şu zatlar girilde gowy diýip men düşünýän. Onun üçüncü goşşok demem bu ikisi bilegelýär-de yer su reformasy biledilmelidir. O su regulasiýasy gaty önemlidir. Şunu gaty düýüp bilçedilmelidir. Özüm tagat ýaly işler ýalak o hojalygy susuz bolýanlar, şoň üçin su gaty wajypdyr. Üçüncü goşşok demem ne Türkmenistanyň gaty kän yeri gaýrynyndyr, şoğra wat tandan çıkan nemeler vardır. Ne şoň rehabilitasiýasy barada. O şoň üstünde
şonu ulanır ýagdaýa getirmek barada ýani täze teknologiýalar bar da. Ýani näme toprakda o hojalyk diýilen bir направление bar da dünýede. Yani şolary gurmaly üstünde rehabilitat edip bolýan ýerde rehabilitat etmeli. Yani mala iyi ot yeri düzedýän bitkiler bar da. Şolary ulanyp ýorunja şoňa meňdeş bir topar nemeler bar. Şolary ulanyp yerimizi biz rehabilitat etmeli. Bu muktary gaty ullukandan aýna. Boşluklam şu aýna sen näme diýen? Men şu meselede dogry diýäňiz, onu tasdiklaýas. Iki elimiz bilen rehabilitasiýa ol bir ekologik taýdan gaty gözgöýeni territoriýalarymyz bar. Olary göz astyna almak gerek. Hemem şo mülk diýen zat şo maşgalada galsa, şol iň gowzat sebäbi daýhanam telekeçem şo 24 sagat öz kärhanasynyň we emläginiň aladasyny edýän adamlar. Egerde şolar şu emlägiň kärhananyň geljekde belki has uly kärhanalara öwrilebiler sebäbi atadan ogla geçende olaja korporasiýa hökmünde de bolabilir. Onu adamlar has arkaýyn has rahat goşandyny %100% şo taýyk bahş edilýärler. Ondan başga şu ýanky subsidiýa diýäňiz şu bank sistemasyny dikeltmekde de bir aksaýan tarapymyz bank sistemany biz öz döwletimize, öz millete hemme funksiyasy boýunça işledip ýöredip bilemdik edilşi gününe. Bank sistemasy gaty primitivny, elementarny şo nemede derecede işleýär. Bank sistemasy gaty köp funksiýalary bar olaryň. Olar millete de, telekeçe de, daýhana da hiç düşündürilenok. Ana ýurdumyzda bir topar bank bar, emma adamlar şo bankyň köp ulgamlaryny bilenoklar sebäbi olary düşündürilenok şo zatlar. Şoň üçin hem bankyň içindäki işleýän işgärler hem şondan habaryny bardan ýok golay da. Şoň üçin biziň pikirimizçe şo bank sistemasyny gysga möhletde düzgüne goýmak üçin daşary ýurtdan kontrakt usuly bilen işgärleri biziň işgärlerimiziň arasyna goşup şolary işlerini öwredip işinden aýrylmazdan praktikada okuw öwretmeler. Şo praktik неотходя от производства diýerlermi? Без отрыва от производства diýerler, ýalňyşmasam. Şol usul bilen şoly gysga möhletiň içine dikeltmeli. Sebäbi bank sistemasyny adamlar bütün görnüşlerini öwrenende olar has arkaýyn bolýar. Sebäbi bank millet üçin hemişe şo taýda bolmaly. Her hili situasiýalarda daýhan bolsun, telekeçi bolsun ýa-da şeýle işgär bolsun, edari işgär bolsun, büdjetnik bolsun tapawut ýok. Bank sistemasyndan habar bolmaly. Mysal üçin bank sistemasy diýende ana aýlykçylar bar, büdjetnikler. İşe gidip gelýärler, aýlagyny alýarlar. Mysal üçin 800 bolsun, 1000 manat bolsun aýlagyny alýarlar. Şolaň aýlyklary gutordy. Aýlyga da ýene mysal üçin ýene bir hepde 10 gün bar diýeli. Şo taýda bank aýlagyny alýança pul berjilik şerti bolmaly.
qarz vermeklik şerti. Aylygyny alan öni ýygyny alybilýär şo bank. Şoçuk ýaly ýygyny alybilýär. Ýöne adamlar pulsuz kösenip ýa-da bir para aljak bolup şo zatlaň aladasy bolmaly adamlaryň kellesine. Şoň üçin şu finansiv tarapy adamlaryň finansiv tarapy çözülen bolmaly. Onuň şu telekeç bilen daýhan şu 24 saat işleýär diýse, olar hemişe şu öz biznesleri barada 24 saat wyhadnoýsyz, dinç günsiz işläp ýören adamlar. Şonuň üçin olara nähili kömek berip bolsa, nähili gol berip bolsa hökümet tarapyndan şonça da gowy bolarmy kadýan. Sebäbi olaň berimi döwlete gaýtaryp berimi has gowy bolar. Rehneti has gowy bolarmy kadýan. Sebäbi nähili pikir edýän. Doğru. Aynagy ýanky döwletiň bir öz funksiyasy bar da. Şu bazar iqtisadiýaty bolanda da ýanky bazar iqtisadiýaty götürýär da. Ýöne döwlet şoň köp ýerine kepil bolmaly ýerine kepil bolýar. Ýoluny açmaly ýerine ýoluny açýar. Stimul vermeli ýerine stimul vermeli. Ya talgatlardan boşadylýarmy ýa-da azaldylýarmy? Onuň o eksport edýänlere täze bir neme berilýär, ýanky boşmaço hak berilýär. Şolar ýalak bir topar stimulları döwletiň nemesinde galýar da, şol döwlet şonu regulýir etmeli. Ýöne bazar iqtisadiýaty günüňizi nähilep görseňiz şeýdik görüň. Diýilse de ol bazar iqtisadiýaty işläp durýar. Ýöne o bazar iqtisadiýaty onu ýanky efektiwni ýanky bir ýokary derejeli peýdali bolmasyny gazanmalylar. Şoň üçin döwletiň funksiyonlaryny şolary ýalaklap gödöňünde tuturmaly kanýan aýna. Hawa, dogry aýdýaňyz Sapar aga. Kepillik anans bolan ýerine geljek rehnet, geljek bereketiň möçberi ummasy bolar. Sebäbi şu günkü ýurdumyzda şu özümizi bilelimiz bäri hökümet diýilen hökümet öz başyna öz durmuşyny ýaşaýar. Milletem bolsa öz güzeranyny özü görýär. Has pul almaly bolsa da howsardan garnaşdan alýar ýa-da tanşynyň üstü bilen alsa da prosent diýär adamlar şeýde batyp emlägini satyp bir topar zatlara başurup köp zatdan mahrum bolýarlar. Ara şu zatlaryň öňüni almak üçin hökümet diýilen zat, aparat milletin gapdalyna bolmaly. Millet bilen hökümet bile ýaşamaly, bile işlemeli. Gapdalyny da däýerländiň döwlet, hökümet şolara hyzmat etmeli. Ol gapdalyna duran hökümet bolmaýar. Hökümetiň funksiyasy halka hyzmat etmek. Ýanky iş görýän adamlar, iş berýän adamlar, işleýän adamlar, halk döwlet, hökümet şolara hyzmat etmeli. Tersine bolmaly. Ýa-da paralel o bir dünýede ýaşaýar, bularyň başga dünýede ýaşaýar diýilen ýalak şunky hadiseler ýarak hadise düýünden bolmalylar kanýan men. Onu dogry aýdýaňyz. Bu arada gurläp otursaň temamyz başga tarafa da gidäýmek mümkin, sebäbi köp zatlara seredende ştaýda millet öz awtonom durmuşy bilen ýaşaýar, öz güzeranyny özü görýär.
Ýöne şoňa garamazdanam şonu da şoňa adar berilýär-de millete. Mysal üçin welaýatyň adamlary welaýatlardan şo güderan dolamak üçin bir kredi ýadylar şäheriň içine girip. Olara may berilmedi. Ondan soň gögönümni göksök getirip satýardylar maşinlaryny aýlap. Oňa ýol berilmedi. Gara millet hiç hili edil şu günkü günni millet watandaşlarymyz, ýyldaşlarymyz hiç hili gollawa döwlet tarapyndan gollawa hiç hili garaşanogam tamada edenok. Ýöne şoňa garamazdan şonu da eginlerine basylýar. Haýsy edaraň kapsynyň marsaň öňünden girmek bolanok, arka tarapyndan girilýär. O edara maket ýaly owadan bolup durmaly öňünden. O edarany owadan edýän adamlar däm eýsem. Şäheri owadan edýän adamlar däm eýsem. Bu şäher owadanmy ýa adam içi dolu adamlar şäher owadanmy? Ýa-da ana aýnalamyzy ýaptyrýarlar. Şu bir belli ýollara seredýän köçelerde gurnalan jaýlar aýnalar ýapyk bolmaly. Bu bir aýna açylmak üçin, howa üçin, ýagtylyk üçin goýulýan zat. Arhitekturada onu gulplak goýjak bolsaň, onu açmaga hiç hil mümkinçilik bolmajak bolsa, ol aýna näme gerek onda? Şu aýdyp otursaň hemme ýerde adamlaryň egini gysdyrýarlar. Ýöne näme üçindir? Şo näme üçin edilýär? Şoňa hiç hili soragymyz ýok. Sorag beremiz ýok. Gyzyklanamyz ýokam. Şoňa tabyn bolýar. Şoň üçinem şu agdak geçilen pudawmyz alamyzda da ýa-da durmuşda haýsy bir beýleki önümli zatlary alamyzda da adamlarymyz öz etjek goýjagyny bilmeli. Daýhan öňüne planlaşdyrmaly, etsem goýsammy. Mysal üçin biziň pikirimizçe şu ýaş telekeçiler bar, ýa-da daýhanlar bar. Indi şu telekeçi bolasy gelýän oglanlarymyz bar. Telegrama gelip gowuşýan hatlardan okaýas, görýäs bolun. Oglanlarda hyjyny, arzuny elinden alypdyrlar. Ýaş çağalar 10 ýyl, 8 ýyl bolsun, 10 ýyl bolsun. Ene dilini öwrenen mektepden hiç hili bilim almandyrlar. Ene dilini dogry ýazy bilen oklar. Emma daşary ýurda çykyp 2 ýylla baran ýurdunyň dilini suwýal gürläben bilýärler. Gülýäli ýalňyşda ýazyp bilýärler. Onam bärde suw dedip otyrlar. Ýazyp bilen görüp otyrlar. O näme alamaty? Ol bilimiň %0 alamaty. Şo çağa 10 ýylla ene dilini dogry, düzgünli okudylmadyk çağalar. Başga ýerek baranda 2 ýyl aly bilýär. Diýmek, biziň oglan gyzlarymyz hyjywsyz däl, ýa-da akmak däl. Olar öwrenjek. Emma berilýän zat ýok. Onuň üstesine de hemme arzulary, hyýallary etjem goýsam ýok. Sora var Telegramda. Ambisiýaňyz barmy, arzuňyz barmy, özüňizi 2 ýylda nerede görýäňiz? Hemmesiniň diýen ýaly 180-niň jogaby ay bir iş verilse bolýar diýär. Ýaş çağa 20 ýaşdan 30 ýaşa çeken adamyň gany gaýnap durmaly. Etjem goýsamy kille sygmajak plandar, arzular bolmaly. Emma şonu öldüripdirler ýaşlamyzda. Gaty gynanýar. Emma içinde hyýaly bar. Ýöne şonu çekinýärler aýtmaga. Gaty göz gyny ýagdaýda ýaşlamyz. Şu ýaşlamyz ýöne arasynda güýçlilerim bar. Oturýarsa Hudaýa şükür milletimiz ölmändir diýär. Şular alyp çyksa, beýleklere de bir goltgy berse, bu duran ýerimizden gaty öňe gitjegimize umydymyz bar, anamyz var.
Ana şoň üçin şu Telegram ulgamyny täbir ýaşlar sabyrsızlyk görkezýär. Olam bir näme diýilýär, şu korrupsiýaň bir görnüşi. Bir ýeriniň plany işe bar, planysy diýip aýt. Oşa gürleşilen hiç kim interview ýok. Ol oglan ya ogyr başarjakmy o işi, başarmajakmy? On ýaly zatlarda hiç kim görüň ýok. Diňe planning üstü bilen bar diýilen zatlar şu taýda görnýär. Şu taýda görnýär. Sebäbi birinji turdan geçýärlerde ikinji turny ýam sabyrlar ýetenok. Sen başlajak işiňi şänik döwen ýaly öwrenmeseň sen näde işlejek ol işçi? Şoňa düşünüp bilen oklar. Onsoň kellesinde bir zat otyr. Ana käbir oglan gyzlar ýazýar. Ýöne bu döwletde on ýaly bolmaz diýär. Hiç bir düşündürip bolanok. Biz näde düşündirjegimizi bilenok. Aho adamlar bu döwletiň gurrun edilenok. Sizin etjek goýjak zadyňyz ertir. Demek ertir o döwlet bolanok. Ertir täze döwlet. Sizem şu täze döwlete ayak basmaly. Demek täze döwletde täze kada kanunlar bolar. Oňa görä-de sabyrly bolmaly, planlaňyz bolmaly, tezislaňyz bolmaly. İşe baran soň näme etsem kendi pikirlenmek gerek däl. İşe baran soň etjek işiňi eýän başlamaly. Kontrakta gol çeken taýdandan başlap. Mene şeýle pikir edýän. Gatty dogry, aýna menem gatty kän sataşýan bir adam hyýal eder-de. O plan dat edip bilsem ya plan derece yetip bilsem, plan iş edip bilsem diýip ýaşlarda hatam beter şolar ýalak bir hyýal bolmaly. Bizim ýaşlarymyz gaty uly bölegi hyýal etmesinden mahrum edilen ýalak düýbünden hyýal edip bilen oklar. Bu aýlygan çyzat men gaty neme gözmeýlýär-de. Men şu daşary ýurtdaky ýaşlar bilen deňeşdirip bilýän-de. Şwedden içindäki ýaşlar bar, Pribaltikadaky ýaşlar bar, Türkiýedaky ýaşlar bar. Olaň dünýäsi başga, olaň hyýaly bar. Hyýaly ýaşlaň hyýalyny öldürmek diýmek näme diýmek? Bu gaty bir aýlygan çyzat. Aýna. Men şonu gaty göz görteli görýän onuň adamlaň bir demesine gün aýdywam bolanok. Sebäbi güne olarda däl, güne aňyrdan gelýär. Şoň üçin bizim döwletimiz hökümet ýok, bular bir bandit ýalak bir zat, bu iki nesili hyýal etmedi ýalydylar-da. Özüň gorkuň üstünde de gorku, ýani gorku nemesiniň aşagyna studentlerden zatdan bir hyýally nemeli ýanyp duran demeler çykjak ýalak bolýan. Ýok, hyýalam edip bilen oklar. Hawa dogry aýdýaňyz. Şu kaýyl bolmaklygy çağalykdan öwrenilipdir. Hemmämiziň maşgalamyzda da şu kaýyl bolmaly, şükür etmeli, oňa hiç kim garşy däl. Ýöne kaýyl bolmaklyk. Näme üçin kaýyl bolmaly? Ýaşlamyzyň biziň kimden kim ýerimiz bar? Näme üçin bir adamyň edenini başga adam ede bilmez? Näme üçin diplomly çağalamyz kimsidilip iş alynanok? Näme üçin olar aňyrdan hyjyly gelýärler ýurduň içine? Näme üçin olary beýdip köseýärler? Men düşünemok, olar biziň gelejegimiz. Hawa olar gorkudur beýleki sistemadaky, aranyp duran sistemadaky aparata. Gorkum men düşünýän o. Sebäbi bilim diýmek, güýç diýmek. Bilimli ýerde ýara gerek däl.
bilimli yerde uruş gerek değil. Bilimli yerde hemme zat diplomatik usulla çözülýär. Bilimli yerde ýagty ýol bar. Bilimsiz yerde diňe goranmak bar. Şoň üçin bizim ýaşlamyzy goranmak üçin şu kaýyl bolmak sistemany girdiler dip düşünýärsiz. Sebebi oglanlar gyýdylar tekel zada kaýyl bolup otyrlar. Näme üçin sen kaýyl bolmaly? Sen 25 ýaşyňda sen näme üçin kaýyl bolmaly bir ýerden girip çykmagy? Belki senne başga ukyplar bardyr. Biz oýandyrmaly şu ukyplary, içimiz diňläp görmeli, ýüregimiz diňläp görmeli. Belki sen surat çek bilýärsiň, belki sen aýdym aýdy bilýärsiň. Aýdym aýdy bilmeýän aýdym aýtmalylar. Kitap ýazy bilmeýän kitap ýazmalylar. Ağaç ek bilmeýän ağaç ekmelem däl, sebäbi gurak galýar. Hiç tadyň hasyly bolmaz. Şoň üçin men şu Telegramda ýene de bir gezek şu bildirişime goşmak isleýän dadymyz ýaşlamaz. Ýaşlamaz diýdigimiz 25 ýaşly ýaşlar däl, 45 ýaşly bolsun. 35 ýaşly bolsun. Fark ýok. İçinde arzuw ýatan ýaşlamyz. Yüz tuttuň bize. Näme teklipleriniz bolsa ýazyň. Biz eşdeli. Sebebi 10 adam bolup, 20 adam bolup çözülýän iş 100 adam bolup çözülse hasyly köp bolýar, miwesi köp bolýar. Şoň üçin bizim pikirimizçe öz arzuwlarymyzy oýandyrmaly biz. Bizim ýurdumyzda hemme zada şert bar. Bizim ýurdumyzda intak açylmaly, ýöretmeli işler gaty köp. Hemme zada da mümkinçilik bar. Ýeke zat gerek bize. Olam şu öz arzuwymyzy oýandyrmak, hyjywymyzy oýandyrmak, islemek, hemem inanmak. Şu zatlarymyzy jemläp bilsek içimizde bizden ýa hereket, Hudaýdan bereket. Bize şeýle düşünýär. Doğru, doğru Aynagyz. Aynagyz bunu katly urolda oturmaly. Adamları ýadadar. O şu taýda goýborsun edip soň onuň ilniki sapar dowam etdiräýil ony. Howa saparaga dogry aýdýaňyz. Biz ona şunlukda hoşlaşyp ýene de bir gezek öz watandaşlarymyza jan taglany arzuw edýär. Hemem şu haýsy işe başlamakçy bolsaňyz, şol işiňizde başlamak üçin hiç zat öňüňizde böwet bolmasyn. Kelläňizde, ýüregiňizde beslän arzuwlaryňyza ýetiň, tagaman oturan adamlar. Adamlar sag bolun. Aynagyz saňa da köp sag bol. Ýene de efirde duşýan çak. Onuň ýygy efire çykyp dur. O ne biz ýalak näme pensionerlerim oturtmy. Sag bolun saparaga, köp sag bolun. Taglykda görşeliň, sag bolun. Bolýa sag bolun, adamlar sag bolun, taglykda görşeliň.